Soňra geldik. Ýene-de alaşyp ýörüs. Ylga, ylga! Şeýleräk owadan zakaz ýere geldik. Filippindäki et koreýskiý stilde. Bilemok, gyzyl ýanyp durandyr diýse. Koliso münmekçi bolýar. Maýa, Maýa gaýtdy bir ikimiz. Ýör ýör Bibi. Oh. Oh. Ready? No need. No need, thank you. No photo. Okay. Thank you. No photo, потому что у меня своя камера. Здание Konkretno Barnum ýaşaýan raýony şun Şaýmy? elitnaň elitni o. Именно. Başga ýerde bular ýaly raýon ýok. Indi Şular ýaly yzygiderine yzygider yzygider Targowy sentr, targowy sentr, razwlikatelnyý sentr diňe şular ýaly zdaniýaly raýon eken. Irden gören zatlarymyz näme, bu wagt görýän zatlarymyz näme? Gaty kontrast. Gaty kontrast. Uly. Ýene-de bir ýanyp duran Aşgabatdaky perekrýostkalaryň aralygynda bolýar. Şuňa diýýän. Göçdüm bar diýdi. Şu raýonda başga-da şolar ýaly istoriçeskiý ýerler. Imенно şu raýonda jemlenen eken. Ispanskiý, ispanskimi? Fransuzskimi koloniýa, neme basyp alanda koloniýa. Şonda gurlan zamoklar, zatlar hemmesi bir raýonda. Şeýleräk gowy owadanja ýerler bar. Otaň aşağı kafemi? No, we are going to hotel. What hotel? Alina Hotel? No, no, other hotel. What name of a hotel? It's far away from here. Pasay? No, no, far away. Makati? No, thank you. Far away? Turlaryny görkezjek bolup bar, başymyzy aýladylar. Ay ýakaldım Ö, Tuk-tuk maşynlaryna mündürdük. Şu okresnosda aýlajak diýip. Where you from? Epesini pul alyp. Indonesia? No. Ah, boss. Buluja ýaňkydan başga çerkow. Howada hemişeki ýaly gaty vlažnyý. Gün o diýen çykyp duranok ýöne şonda-da vlažnyý. Elitny adamlar TPS-de golf oýnap otyrlar. Ýa. Daşary yssy görüp, nämä girdik? Starbucks-a girdik. Ahyry Damman kofe aldym, Ice Americano. Atak. Süýji etýärler ýa-da bir hili tagamsyz etýärler. Bulaňka süýji diýýär, çaý edipdir. Süýji. Maýada gyzykly. Näme etdiň? Mokka diýip aldym meni kakao. Mende. Kakaosyny köp goşandyrlar. Normalny men gaty süýjüde. Kofe dagy kofe. Alyp goýber. Ýene bir çerkowa geldik. Bir fakt aýtsam, koreýs koreýsler diýen koreýsler dä filippinler. Köpüsi, köp prosendi näme katoliçeskiý hristianlar. No. Her ädimde diýen ýaly paçti kiçiräk molitwenny çerkow Şolar ýaly zatlar bar. Gaty dinçil ekenler. Open your hearts. Capture the essence Hoş geldin. before it departs. İç işlerine girseň. Where's the seat? I don't know. Miesto senden comfortable. İç işlerine girseň şular ýaly kafeşkalar bar. Coffee shop, bakery zatlar bar. Bu atça ağaçlaryň gözlerini ýapaýypdyrlar. Näme üçin ýapdylarka gözlerini? Hi. You're so pretty, ma. Thank you. Ştak gel, ştak gel kompliment eşmedim, karýeri kompliment eşdim. Ýene-de bir ýerik geldik. Buňa biletli girilýän eken içine. Şeýle bilet aldyk. LGBT-laryň baýdaklary näme üçin asylypka düşünibilmedim. Diberelim näme üýtgeşik zatlar barka. Bular ýaly kanal bar eken. Bu Filippin adamlary gaty dobroželatelnyý. Gowja eken. Köçede zatda-da bir hili indi sen turist zat diýip üýtgeşik edip seredenoklar. Bolduňam, bolmadyňam bir gaty gowy. Like. Şeýleräk. Bu taýda näme barka? Üstündäki saçlar neme boldy? Lapşa boldy. Gaty erbet. Filipiniň özleri derlemeýärmikä? Saçlary bar guruja. Zagarat edip otyrlar. Savor the moment before it flies by. In a world where there's trouble. Asly biz bäri şular ýaly lodkajyga münmekçidik welin, indem ýagyş ýagýar. Ýagyşda-da aýlanmak hezil däl diýşip, Kaz 40 minutläp probkada durup durup geldi. Nahar iýmeli indi. Ha? Bir zatlar iýmäne tapalaý gözläp. Filippinskiý mesny naharlar. Restorançygy. Dekoryny gowy edipdirler. Şeýleräk nahar zakaz etdik. Pasta i towuk gowrulan. Düýn giripdiris-de, passeýkamyzy görmändiris nägilekdigini. Gowja eken passeýkamyzam. Şeýle. Suw jaýy şeýle bolsa girseňem bolýar.